Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylgaty bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça öňde boljak halkara maslahatyna görülýän taýýarlyk guramaçylyk işlerine başlanan maslahat tamamlanan soňra Gahrman arkadagymyz halkara şäherlerine gatnaşýan meýletinçiler üçin niýetlenen liwatlar tynlady. Gahrman arkadagymyz meýletinçileriň liwatlarynyň häzirki zaman talaplaryna we bukun jogyň tebii howa şertlerine kybap gelmeligini bellidi. Şeýle-de liwatlaryň bedek seristeleri, olaň ýazgylary göze gelýüli bolmalydyr. Şol bir wagtyň özünde liwatlaryň renk sallaşygyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Şeýle-de bu ýerde lukmanlar, teleoperatorlar we hyzmat ulgamyna deýişli beýleki işgärler üçin niýetlenen liwatlaryň taýýarlanmagyna şu talaplar bildirilýär. Gahrman arkadagymyz olary bir näçe belliklerini aýdyp, liwatlaryň hasam kämilleşdirilmegine ünsekdi. Soňra Gahrman arkadagymyz binaň daşyna çykyp halkara maslahatynyň geçirilen günlerini ýolagçy awtobuslaryna ýerleşdiriljek ýazgylaryň we şygarlaryň görnüşleri bilen tanışdy. Gahrman arkadagymyz bu ýazgylaryň halkara forumynyň ruhyna laýyk gelmeligini we olarda sanly wakalaryň taryhy ähmiýetiniň öz beýany tapmalygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz meýilleşdirilen çäreleriň guramaçylykly geçirilmegine hemmelere üstünlükleri arzu edip bu ýerden ugrady.